Türkiýede 2 sany türkmen aktivisti tutsak edildi. Türkmenistanda polisiýa we ýuridik hyzmatlar opozisiýanyň garnaşlary bilen işini güýçlendirýärler. Adam hukuklary boýunça Türkmen Helsinki fondunyň habaryna görä, duşanba güni Türkmen protesti hereketiniň 2 aktivisti tutsak edildi. 47 ýaşly Ahmet Rahmanow dün saat 11:00 ýaşamak üçin ygtyýarnamasyny uzaltmak üçin Antalyadaky migrasiýa gullugyna gelenden soň habarlaşmagy besetdi. Şu gün onuň deportasiýa merkezine iýerilenligi belli boldy. Rahmanow Türkmenistanyň demokratik saýlawy opozisiýa hereketiniň söhbetdeşlik otagynyň dolandyrjysy, YouTube we TikTok kanallaryna en çemegedek Türkmen rejimini tanqidlady we Azatlyk radiosynyň Türkmen gullugyna tesbir berdi. Şol gün akşam saat 5 döwregi polisiýa Istanbulyň Çekmeköy etrawyna kwartiradan 35 ýaşly Kemil Abulowy alyp gitdi. Polisiýa tutsak edileniň aýalyna Türkmenistanyň konsullugy tarapyndan tutsak edilmegini haýyş eden 28 adamyň sanawynyň bardygyny aýtdy. Şu gün ýerden Abulow hem deportasiýa merkezine äkidildi. Ol 1 awgustda Istanbuldaky Türkmenistan konsullugynyň daşyna miting geçirmek synaşygy wagtynda Türk polisiýasy tarapyndan tutsak edilen türkmen aktivistleriniň biri hökmünde tanalýar. Şeýle hem Türkmenistanyň içindäki daşary ýurtly dissidentleriň garnaşlaryna basyş edilýän barada habarlar bar. Mysal üçin 16 oktýabrda Türkmenabadda Türkmenistan Milli Howpsuzlyk ministriniň işgärleri 51 ýaşly Täzegül Öbezowanyň oglunyň daşary ýurtlardaky işleri bilen baglanşykly sorag edilmegine gatnaşmagyny talap etdiler. Aýal ýürek keselinden ejir çeken soň düşegine ýatyrka gelip bilmejekdigini aýtdy. Oglu Azat Haýytbaýew blogçy hökmünde tanalýar we Türkiýedaky köp sanly türkmen protestina gatnaşýar. 22 sentýabrda Milli Howpsuzlyk ministrligiň işgärleri Täzegülen opozisiýa işini togtatmak üçin ogluna täsir etmegini islediler. Oňa watan dönügi diýdiler we tankydy çykyşlarynyň videolaryny internetde görkezdiler. Haýytbaýewiň ady Türkiýede polisiýa tarapyndan gözlenýän 28 aktivistiň sanawyna girizildi. Başga bir aktivist Türkiýede ýaşaýan Merdan Joraýew beýleki bir gün polisiýanyň Türkmenistanyň Lewap vilayatyna onuň bir wagt çagalyk döwrüne 6 aýlap hasaba alynıp ýaşaýan ýerine baryp we nirededigini soranlygyny aýtdy. Bu wakalaryň hemmesi 12 noýabrda Türkmenistanyň Istanbulda Türk dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşiniň mejlisiniň bu gurama girmegi meýilleşdirip taýýarlanýanyny subut edýär.